Salam, hormatly yurtdaşlar. Ene bir näçe wagtdan bäri siz bilen söhbetdeşlik etmäge wagt tapamak sebäp bärde Laplandiýada tom saýlary gaty gysga bolýar. 3-4 aýyň içinde öýüň işine, beýleki işleri, ýene-de başga işler bar. Emmezine ýetişjek bolsaň gatykän wagt talap edýär, şoň üçin siz bilen söhbetdeşlik etmäge elmeden wagtymam ýok dogrusyny aýtsam. Ýöne şu geçen hepde bolan bir topar wajyp wakaly bar, şolaryň üstünde siz bilen durup geçmekçi bolýan. Men öz meselelär bolan bir 4 mesele belki bir yarım saatdan uzagragam bolmagy mümkin, ýöne şu yarım saata ýetişjek bolýan. Ene hormatly yurtdaşlar, geçen hepde şol onun aňyrda bir 3 hepde mundan ozal video rolik çykypdy. Hemme ýerde ýaýrady. Türkmenistanyň şäherinden daşyna şol sany sizem görensiňiz. Ene 2 sany gaýyşlyk biziň türkmen ýigitlerine saklap, şol taýda ol haýýarlyk edip, nadaralyk edip, öz pagony özi goparyp töhmet atjak bolýar-da şu şofýoryň üstüne. Olam surata düşürip, ene video rollygy paýlaşypdyr. Ene şol video rollygy bütün dünýä ýaýrady. Ene onu diňe Türkmenistanyň özü içinde, Türkmenistanyň daşyny ýaşaýan türkmenlerimiz hem därdine bütün dünýä gördü belli. Düşünni, Türkmenistanyň hukuk goraýjy diýilýän goromanyň, ýani şu goşadarlar içinde goromanyň nädip özleriniň hukugy boluşuny ine aýdyn misalyny ana şol videoda görüp bolýar. Sonra ol ýigide ýygnadylar, 2 hepde saklapdyrlar. Ýani polisiň emmesini uçastagyna ennem yapara günä tapman mezur haly boşatdylar. Ol ýigdiň ady Atahan Söýegow. Ene mert ýigitler bar türkmenlerimiziň içinde. Muny hakykatdan diňe Atahan etmeliler, muny her bir türkmen etmeli. Her bir illeşimiz etmeli, yurtdaşymyz. Ene şol polisi işgärleriniň şol sanyny, ýol gullugy işgärleriniň ene eden etdiliklerini video düşürüp uğratsaňyz diýmek. Ya şol edýän işin bes etmeli bar, ya da bütün dünýäň öňünde ýene bir gezek maskara bolmaly bar şolar. Indi men näme üçin şol Atahanyň meseleni şahsiýetine durup geçmekçi bolýan. Ol ýigit öz hakyny, öz hukugyny bilýär. Özüne şol şu taýda bir kanun terde gaýy işgäri hemä saklaýar ýoluny ugrunda. O taýda saklama hakym ýok. O taýda mene görmedim şol video rolikde gaýyň punkty bar. Ora şu taýda ýörüýte barlyk punktyna saklap maşyn barlygy ýok. Çöl beýwanyň içinde durup mene etjegine de oturun 2 sany hetdinden aşan egini pagolyny edýän zulmy ýa görkezýän oýny hokkasy şo bolýardy. Ene inni be şu ýagdaý eger getirip Ýewropa döwletleriniň islendigine goýsak, meselem getirişi şu wetede şeýle boldy diýil. Bärde bolma asla mümkinçiligi ýok. Birinciden men size aýtma pardon masap şu wetede ýa-da Ýewropada şu sen pul hödür edeniň üçin polisiýa ýa ýol gullugyny sen şofýor da ýa rulun başyna ýa daşyna oturan adam şol polisiýa işgärine para hödürläniň üçin sen ýam 6 ýyl çelli möhledin bar. Turma basylma. Şoň üçin bulan hemmejiginiň döşünde ýazgy geçirýän ýemler bardyr, video aparaturalary. Şo kim saklanyny özleri näme diýdi polisiýa işgärleriniň saklanan adam maşyny içinde näkiler näme diýdi näme aýtamagy ýazga geçip durşam. Şu wagtlar suut diňlenşigine ýanky delil hökmüne, suutnama hökmüne ullanalýar. Enne seredin şun ýagdaý gözüňe getirilşi wetede şular ýaly bolupdyr. Ýanky polisiýa işgär saklap öz pagony özü ýyrtyp ýa ýolup ene şofýory töhmet atypdyr diýen sagady. Şu bütün şu wetýän ähli mass mediýasy bu taýda 100den ugrak mass media bar. O internetde hasaplasaň ýa millionyň geçýär. Şolaryň hemmesi bir sagadyň içinde şu habary ýaýradýarlar. Şol günüň özünde
yurttaşlar, öňs berin şunu. Şol günüň özünde döwletiň içeri işler ministri şoň öz ministrligine şular ýaly ýagdaýyn ýa jenaýatyň ýüze çykarlygy üçin astafga gitmek üçin wezipesinden çekilmek üçin arda ýazyp işinden gidýär. Ýok, onu millet azy görse döwletiň premier ministri olam ardasyny ýazyp işinden çekilýär. Sebäp o premier ministri belletde içeri işler ministrini. Ine kanun işleyen döwletde bolmalysy şol. Bizde bilen piňine de del bagşlanýar. Ol serjant o taýda pagonýar, paralja bermesede ol ýanky Atahan Soýegow pesinden 15 ýyl 20 ýyl türmä gitmeli. O ýa polisiň egninden pagony gopardy diýip. Düşünýäňiz, oň ýygyny çağalary bar, maşgalasy bar, enatasy bar, doganlarynysy bar. 15 ýyllap, 20 ýyllap şoň ýygynyň peredaşa gitmeli türmä. Her sapar. Şunça çykdy dedi. O adam o taýdan türmeden soň 15 ýylda 20 ýyldan soň diýir çykjak mı çykany näme derejede saglygy boljak. Hiç kim aladasy azarda. Sebäp bir deýüz egni pagondakynyn deýüz, şo pagony öz aýryp, ene şo para almak üçin bir adamy 15-20 ýyllap türmä uğratma taýýar. Ine men size ýönekä ýer aýdamak, türkmen kümsükligi nerden gelip çykýar. Bir-birine ganim düşman bolup oty. Ýoksa ol saklanan türkmen, saklananım türkmen, ýaşaýan ýerleri mene bir görmegiň içi. Indi düşünüň, nähil düşünýän bolsaňyz, çykaryň netijäni nähil çykarýan bolsaňyz. Ýurtdaşlar, biz şol polislere, şol hukuk goraýjylary prokuraturasyna, suduna, beýlekine, tamojnasyna hiç birisine bizde migrasiýasyna önüm yok, mehemesi bilen bilelikde bağışlaşmaşağım yok diýäniň sebäbi bular kanuni goromada işler bir kanun hareket edýärler her gün. Bir kanununda jenaýet edýärler. Bular ýol saklap duran garaqçy. Yurtdaşlar doğru düşünün. Bular polisler, bular garaqçy. Ondan kanun işlemeýän döwletde bulan garşysyna nähil görüşmeli diýen. Ine nähil görüşmeligine basyp ýakyn wagtda men pikir edýär. Şu bizim Orucu meclisimiz karar kabul eder, şu taýda okap, eşitip dinlep bilersin. Ýöne beýdip bir halka azar verdirmek, ya beýdip salgyt salmak, ya halky beýguna halky jezalandyrmak asla akla sığjak işler. Özüm 20-nji asyrda özüm demokratik döwlet bir tarap ay näme garaşly döwlet dip atlandyrylýan Türkmenistany ýene göz görteli edilip oturulan jenaýet. Bilem şu günnelik edilýän müňlerçe jenaýet bar bolsa şoň diňe biri. Ine men şunu aýtmakçy boldum. Şu meselede galanyň özüňiz çözüň, ýöne sizden etçi haýşym ýurtdaşlar. Şu saklanan ýeriňizde ýa-ni bir kanunçylyk edilýän zadyny gören ýeriňizde eliňizde telefon bar, her bir adamda. Surata düşürüňde uğradyň. Men aýdamagym, maňa uğradyň, ýa men ýoldaşlarym nira uğratsaňyz, uğradyň şu aýan bolsun. Çyksyn döwletiň daşyny, görsün beýleki milletler. Näme üçin Türkmenistanyň şular ýaly jenaýet günne günaşy edilipdir. Sansy sajaksa. Gör bakın indi şol ýanky bir Atahan uğratmadyk bolsa, şol Atahan Soýegow erti türme basylard 15-20 ýylda. Indi pikir edip görüň. Türkmenistanyň türmelerini şuun kuun eçel 10 miňlerçe adam ene Atahan ýaly ene oýuna syýasy oýuna salynyp ene jezalandyryp türmede beýguna ejir çekip oturan adamlar bar. Näçesi olaň diýir çykdy, näçesi maýyp çykdy, näçesi ölü çykdy. Oturun indi pikirlen. Indi ştaýda her birini özüňizi şol Atahanyň ornuna goýun. Siziň başyňyzda şular ýaly gowga gelen bolsa siz näme derdiňiz? Dymyp otururdyňyzmy? Ýa-da özüňiz barada edilen siziň garşyňyzda edilen jenaýet barada video rolat çykararmadyňyz. Olam her bir adamyň öz içki dünýasyny öz hakyky üçin göreşmek niýetine, islegine bagly bolupdyr. Ene gysgaça Atahanly meselede şunu aýtmakçy boldum size. Ene ikinji mesele dünýä takyrdy bolup dolan, ene geçen hepde de başla. Bular hana
Ay akıllı şäher açdyk, adyny arkada agdakdyk. Ulu takırdy, ulu göpürdi. Muňam öýde ýemek edýär. Hajar edýär Mekke Medine, ýygyny ogly ini açyş eden bolýar. Ini ünswerim. Ştaýda näme bar? Ini kardeşleme maýtdy, şu barada düýüpdirek durup geçerlerim bar, menem öz pikirimi goşaýyn üstüne. Şol şäherde 70 000 adam ýaşamaly diýip gurulupdyr şol şäher. Hemme strukturasy bilen. Hyzmat ediş struktura 70 000 adam ýaşamaly. Şol pulun nerden aldy? Gurban uly özüne adyna şäher urdur. Pulu öz jübüsinden çykardymy ýa aylyk demesinde gazanjyndan gordumy ýa-da döwletiň halkyň pulunyň hasabyna gordumy. Bunun hemme aýanda döwletiň pulu halkyň pulu. Onu şol isledigiçe sowmagy ýele sowu dargatmagy ýa öz ernine çyrşamagy kim oňa ruhsat berýär? Ýa haýsy kanun? Barmy şol ýa kanun Türkmenistan? Elbetde ýok. Sebäp Türkmenistanda kanunçylyk ýok. Konstitusiýon düzgün tertip ýok. Onsoň olam öz etjegini de botyr. Şol niýasyň edişýär bilen şol işim dowam edip otyr, niýasyň başlanýar. Teredin. Enne şol pul näçe milliard harçlanyň bolsa, şol umumy halkymyzyň puly. Bütün Türkmenistanyň ilatynyň puly. Gazanjy ýa zähmet hakyndan tölen salgydy, ýa şolaryň hasabyna alynan pul, ýygnalan pul ýa-da Türkmenistanyň halkyna degişli bolan topragyň ýerasty, ýörüsü baýlyklaryndan emele gelen pullar. Eger kredit alynan bolsa, diýmek Türkmenistanyň halkynyň gelecekki nesilleriniň iki gerdenine düşýän agyr daşdan agyr ýük şol prosenti bilen. Nähil hasaplasaňyz şonu edýär. Indi şonu aldy. Öz Aşgabat ene paýtagt diýerler. Indi şol eteginde 20 kilometr bärik süýse, ene öz owasy bar. Saparaga aýdýar, Babarat diýip, halkyň adyny dolu şol. Milletin içinde. Babara owasynda. Ine şu Babarat dogurýar. Şu şäheri. Akylly şäheri. 70 000 adamlyk şäher. Indi bir zady gözüňe getirin. Ýurtdaşlar men başga tarapdan tutjak bolýan şu meseleni. Siz aýdýan, ay gurupdyr şäher, o pul bilenki däl, ýok şu sizinki halkynky. Bir zady gözüňe getir. 70 000 adamlyk şäher guruldy, hem strukturasy bilen. Türkmenistanda da aýdaýly 70 tane etrap bar diýelim. Şäher etrap hemme jurnalynda 70 bolýar. Şu her etrapda, her şäherde 500 adamlyga keselhana, 500 adamlyga poliklinika we şol ikisine hyzmat etmeli. Hemme medisina ýa-ni enjamlary, gurarlary hem de ýa-ni näçe ulanjagam bolsa ýeterlik tiz kömek maşinlary üpçün edip biljek pul şol. Ene 70 000 70'e bölsek 1000 ýemeden düşýär. 1000 adamlyk yer düşýär. Ýaşaýyş saýy bolsun, beýlek bolsun. Şeň şu 1000 adamlyk yer biz iki bölýär. Deň ýarsyny keselhana berýär, deň ýarsyny poliklinika berýär. Hasaplap görün. Her etrapda 500 adamlyk keselhana gurulsa eýan, şu pulu gurulanmalsa, ýa-da 500 adamlyk poliklinika gurulanmalsa, orlarça, belki yüzlerce min adamın bir canını halas edip biljege, keselli. Kim hasabyny ýöre şu Türkmenistan'ın içinde bir yaş baştan, yani çağ üstünden ýok bolýan yaş gelirlerin hasabatyny, ya çağı ölümini, ya aftavaryadan, keselçilikden kömek alıp yetişmen medisini kömeksiz dünýäsini täzelep oturan adamlar hasabyny kim ýöre diýe 32 ýyl bar Türkmenistanda. Haýsy san halky aýan edilýär? Ýok, ýurtdaşlar. Ine şol sizi halas etmeli puli, ine men misal getirip berýän diýirji. Şol 70 000 adamlyk zady 70 raýony bölüp bersek ýa etrafy. Her sene ine
500 san oruluk, 500 adamlyk keselhany we 500 adamlyk poliklinikan hemmesi esbabı guraly bilen gurup täze dünýä modern dünýäň gurallary, medisina gurallaryny içine etip bolýar. Edýän şonu. Ine özü medisina institutun gutoranmış ýanky Gurban bolu lellim. Näme şin onu? Şu özü men medik däl. Medisina işgärder ýönemen şu zatlar akyl ýetirýär. Şunu çopula şunça zatlar gurup boljak Türkmenistan. Saglyk problemi çözülýär halkymyzyň bir günüň içinde. Näme şin ol şonu edena? Eger döwlet adam üçin bolýanmyl. Ha? Soragy berin özüňize ýurtdaşlar. Men siz bilen gurulaşy. O heýwanlary diýdin, diýmedin tapawdy ýok. Ora hezil edýär. Siz näçe sesiňizi çykarman otursaňyz, şonça olan keýpi göterilýär asmana. Men siz bilen söhbet edýän. Näme üçin beýle bolýar? Ine siziň gurulmaly zadyňyzy alyp ernine çyrşap, bu paýtagtyň etegine ýene bir paýtagt durýar. Ine ede bilşim şu diýär. Ýüzgede gaýtalap aýtyp, öz sözüm getirip. Onun üçin hakyky türkmen bahirden bilen qaqaralygyny ýaşaýan eken. Galan biz halk türkmen däl. Kim ol? Ha, kim ol? Siziň basan ýygyňyza degmeýän haramzada döwletiň depesine çykyp, halkyň depesine şanyp döwüti. Niýazam bir atal oğlan. Ine siz sesiňizi çykarman otursaňyz, edilýän oýun şu. Onuň men näme diýen? Agryňyza çydasaňyz 1000 ýaşa diýmeli bolýar. Ine siziň öz saglygyňyzy harj edilmeli, umumy halkyň, döwletiň, milletiň puluny alyp erine çyrşap, any özüne şäher gurýar, öz adyny takyp. Oňa da el çapýar bir topar haramzadaly diýýärler. Ha? Oňun ortasyna getip 30 metrlik diňe galyryp näme diýär? Atyň adyny Akhan diýip at goýýar. Öz atymyz. On adı bilmedi ýagysi Gurban Gulyn gellikär sebäp Türkmenistanyň öňkü gerbine gellikärdiň atynyň şekilli da. Indi şoňa garşylyklaryny özüni at çykarýar. Odalar itini goýdy. Olan bassaşlyk. Bassaşlyk ýok. Olan bassaşlyk. On adı bilmedi ýagysi gellikär boldy Gurban Gulyn. On itine melinden al, atyna melinden ine men ýede bilşim şu diýär. Halkam kabul edýär. Yoksa ömrünü atın kuyruğunu tutup gören adam da ne Gurban Gulyn. Böyle bir meselenin beýle geçelim. Inni ulu takırdı bilen haç ziyaretine gidiyor Gurban Gulyn geçen hepde. Ve birinci gedek derler. Ya birinci adam der. Onun başlığımızın Niyaz yolu koydu. Ben size o zaman aydıp verdim bir neçe gedek. Niyaz yörüyte şol SSR yıkıldı. Görüyor musun? Önkü komünizm taglimatı ortadan ayrıldı. Indi bularda halkı hödör ederlik siyaset yok. Şey mi? Bir yörüyte bir siyaset yürüdülmeli. Halk anına reali oldan şol yani ideyan daşınına halk toplanır yani. Indi SSR yıkıldı boş kaldı. İdeologiya yok Türkmenistan'da. Ondan Niyaz näme etjekmen eýle beýle orny görse, şol bir ullanylmadyk alan halalzat bar da bizim halkymyz. Şol SSR zamanyndan bäri halk näçe ýyzarlansa da halk Huda ýolusyna berdi. Sünnete de ýatyrdy ogullaryny, gurbanlygyny berdi. Gara namazlygyny ýanyndan aýyrmady, namazdan okujak adamlar. Gara däpde suwuny saklady. Indi Niyaz allı da şunu öz üstüne kabul etti. Başka siyaset tapmansın. Halkın ının yanında adını, öz adını geçirip, son halkı özünü takdim ettirmeye, önünü deyde çökmeye, ya elini okşamaya getiren zat, şol Niyaz'ın halkın elinden alın dini önemi oldu. Düğün şol halkı idarlap verin, onu Kızılgöz yankı komünist bir günün içinde haca gitti abi. Fikir edin. Näme üçin edilýär? Şol halk tabirlikde saklamak üçin edilýär. Yoksa 50 ýaşan adam bir fikir edin ýurtdaşlar. 50 ýaşan adam ozal etmedik zadyny inni edermi? Ya 50 ýaşdan soň sünnete ýatyrmy ol? Bir aýdyň özüňe. O çağa ýatyrylýar 4-5 ýaşyndan agryk geçirilmez. Bir 50 ýaşda sünnete ýatan bolýar. Näme üçin? Şol Mekke'ye gidip halkın gözüne çöp atmak üçin.
Gitti Mekke, bardı Mekke. O protein oranılmalı, akşamım atelle kanyan içeri. Ene Mekke Medine, ene bark gelen niyat. Şu taydı hemme ministerlerine de andıştırdı. Ahlisine. Men şu özüne şulun hizmet etçeği vardı. Yengsesinden dilluşu geçecek ya şun karşısına gidecek biz sana vepalı olalım. Mekke Medine'de andıştırdı hemmecikle. Şu yani bilen hemme ministerlerine mekitti. Ine on eden oyunu. Şu taydanım o 2 minutluk reportaj var ya, men azman nikkeldi. Ine niyasın esası da. Şol milyardlarca Müslümanın yankı özünü mukaddes diyen ocağını şolar ýaly söz berip gaýtdy. Men azmandy. Son gelibem eden jenayetleriniň sany sajagy ýok. Yüzlerçe min adam ömrüniň gysardylmagyna ya kemeldilmegine ya yitirmedilmegine getirdi. Ine eden ol jenayet. Halky sowatsyz, bilimsiz, ana innem işler ýurtsyz goýdy. Ine başlanýy şondan öýdi. Ine Türkmen halkynyň genosidyny Gurbanym Niýazow başlany. Inni gördü Gurban oly Niýazow gitdi, o taýda kanýa içdi. Men azman ip söz berdi. Geldi etjegini etdi. Meni Hudaýym tutunak. Allah da mın jezasyny berene diýmek o mukaddes ýerde birer üçin hiç hatda o partiýa ýygynyny bar gaýdan ýa. Ene hezin Gurban olam oň ýerine geçenden soň birinji Niýazow gitdi. Ýene Mekke Medine. Ene Türkmen halky aýdy. Ay öňkümi de deýus bolup çykdy. Belki bir adam bolar diýen. Hana adam bolşy. Onu gördüňizmi? Nenen edip şu haramzady, men onu haramzady diýen özüm oglum tohumum ýannaklarym hemmejigim şoňa hyzmat edýärler. Men üçin şeýle şol. Nädip bular şol ýanky biziň ýigitimiz bar. Süleyman Tursunbaýew urly öldürildi. Şoň ogly aktygy tarapyndan ýeňen ýigidi özgüýjü bilen urup öldürdiler bütün halkyň öňünde. Ýene de oglarça min adam türmelerde çüýredip saklap oty. Hemmesini öldürdi Gurban boly. Şo Niýazowda döwrüne tutulany var ýanky bir noýabr wakasy bilen. Hemmesi şo Niýazowyň döwrüne hemmesi ölene türmede de. Şo galanyň ýekeme hemmejigin şo taýdan ene jesedi çykarýarlatdy. Ene ganhor nirdi. Ondan iki eli şuna çelli, depesine çelli, ene gana bulanan cellat, Mekka var, o tayda omur, o mineden bolýar. Ol kim arlaýar? Hudaýy arlaýarmy, ya halka arlaýarmy, ya özüni arlaýarmy? An aydın endi, siz ene halkymyz, ene yurtdaşlar, ene 5 wagtyna ahli ýanky bir dini pardyny, namazyny ýerine ýetirip oturarlar. Aydın. Şu şeytanın adam haramzady dälmi ýa ýokmy? Siz ne berja edip oturýarsyňyz hemme zady. Ýöne siz Mekke Medine baryp görüňdä ente. Hemme akly pardiýety berja edenizden soň. Şu Mekke Medine barmak üçin bir etmeli işleri bardyr. Ol ýöne ol ýygnaga ýa restorana baryp gelen ýerde däl taýlar. O näme bilen oýun edýär? Yani on gurnayan siyasi oyundan bütün dünya görüp oty. Arap devletlerim, yolbaşçylarym, mollasam, müftüsem, ahunam, şyhym, şyh dälim, beýleksem, hemmesi görüp oty. Näme üçin bir şon ýazgarana? Gümmerştaýdan. Ha? Mesela men Ýewropada ýaşap otym şu 28 ýylla, 28 gezek gidip gelip bilýän Mekke Medine. Men ýagdaýym bar, ýylla bir gezek gitmädi. Ýöne men Musulmançylyň ähli pardiýetini ýerine ýetirmämseň, näme üçin men şo tak baraýyn? Näme üçin milliardlarça adamlaryň ak ýörekden baryp şo taýda edýän doga dilegleriniň içinde men binamaz baryp şo taýda özüme bir zat o dünýelik ýol ýasamalym? Ha? Bir özüň arlamakdan başga näme? Ine şol halkyň gözüne çöp atmak üçin, ýene de häkimeden saklamak üçin özüm, oglum, aktygym, çoğlugum, yegellerim, yenesem, beýleksem, o şammy diýen haramzadysy meýan başga gidip gelipdir hana adamlar aýdy. Ýene de baryp utanman, uyulman, şu delegasiýasy bilen
Şeytan daşlyatly o ema daşoklan öler. Ey şeytanın ulusu özüňi daşy. Şaňmy? Şeytanın ulusu şular. Onu özüňi daşlan. Yani men bir zady bilýän. Şuň kun bolmasa da ertesi gün halk şeň hemmäni daşlap öldürür. Ine özüňize jezany ýygyna gaýtaryp alarsyňyz. Ahir soň bir bumerang ýaly bir zat ýygyna gelýändir. Siz o taýda oýun bilen daşatýan bolsaň, halk ine çyly bilen sizi daşlar. Durun ente, görjeňiz öňüňizdedir. Men başga näme diýeň? Innem hajagymyz gelip hajar kadağım, wagt sizin arkadaňyz bilen, gönlüňe ýany türkmen. So niyaz hajagydyk gelenme, men odalyň bir kerde aýdypdym-da. Ýokary asmany ýüzden waýtdym. Şu diýdim, hakykatdanam hajy parzyny ýerine ýetiren musulman bolýan bolsa diýdim, onu men dünýede bilenim ýalan. Bolmasa da ine şoň ýalan hajylygynyň emesine diýdim, ýoluna dip şu taýda bir doňuzyň damagyny çaldym. Ine emeň eden işim. Sebäp ol şeytanyň adan haramdady. Niyaz men gowy bilýän. Bilem onu ne aýdar. Ýöne men şu daş töweregimde o bolarda jojuk ýok. Ýoksa şulaňa meni hajylygyny subut etmek üçin ýalanlygyny onu etmekde men gaýtjak adam da. Näme üçin biz şu dogry dürüst öz dinini, öz din ykdykadyetini berja edip oturan adamlar üstünden gülüp şular ýaly haram siýasaty ýöre diýşler. Ha? Aýdyňyny ýurtdaşlar, watandaşlar. Ondan şu hakyky dine inanjak adamlary daşlaşdyranakmy bular dinden? Ha? Ya dinden inamyn gaçyranakmy? Näme üçin onu töwerekdäki dinler döwletler, musulman döwletler, näme islam döwleti biri ýazgyranaga şu haramdadylar. Ýoksa şu aýdýan sözlerden men Azatlyk radiosundan hem onlar silber aýdyp gelýär, Niyaz Fadiýa Qurban bolsuny da. Näme üçin kulak gabyrdan akly bular? Yok, bulara dine söwda gerek. Türkmenistanyň ine ýerasy ýerisi baýlyklaryndan düşýän pul gerek. Hemmejigine de şo gerek. Biziň halkymyz gerekken. Ine azy hakykat nerede ýurtdaşlar? Indi ýene şu 4-nji mesele gowazajagym, mendan bir 12-13 ýyl ozal başla şu internetde men bir saýt tapdym. Adı Mirasım. Ine şol saýtda şu türkmen saz sonwatyny, aýdym sonwatyny dergişli hemme materiallar bar. Köreden gelip ta şuň kunaçel. Ol kim öz mesela mirasyny ýüzlenjek bol hakykatdan şoň ady dolu gabat gelýär. Türlü ýanky terzaki, türlü janrdaky sungat işgärler şu taýda bar. Her bir etrapda ýanky biziň ata-baba gelýän dutarçylyk, başçylyk sungatymyz bilen meşgullanýan adamlary günne aşy goýup durdy şol saýtyň eýesi. Men onu günne görýän diýsem ýalanyçy bor. Yani her aýda 2-3 gezek girip hawa görmedik zatdan dinläp hawa lezzet alardym. Ene halkymyzyň şular ýaly sungaty bar diýip. Ene geçen hepde seretdim, mal şo saýt ýok ýa. Bu nähil beýle bolýar. Menden ýetip giden bolaýmasyn diýip, onuň o kardeşleme ýüzlerini meclisäki. O sizem awunalaryňyz bar bolsa şoň içinde aýdym, barmy şol mirasym saýt? Menden ýetipdir diýip. Olaryň seretdir, ýok. Harmada bizlerim ýetipdir. Ýok, şo saýt ýapylypdyr diýip. Ine näme üçin ýapýarlar? Näme üçin? 40-50 miňe bar şoň emes abunaçy. Adamlar giyip abunaçynyň daşaryn giyip terediýän ondan imkanlar. Şol biziň ata-baba däp desturumyz, edebi mirasymyz şol. Oň içinde familiýasy ýazmaşanak Nurnazar diýip ýanky rowaýatçymy, ýanky bilgiçmi, o şular ýaly şol köňeki zatlary öz bilenini eşdenini ýazyp aýdyp oturan adamym bar. Men onu öwüp aýtdymda, ol adam hökümetiň adamdy, döşünün naçogy bar. Niyaz takyp Qurban gulum biljekkä ýöne aýdýan sözüniň hemmesi bolmasa da köpüsi manylyp şu taýdan bir özüne gereni alyp boljak. Ene sazmış doklary hemmejig bar, Mahtumullah atamyz barady, beýlekler barady, keminemi, molla nepesiň soňy
Adam tutanın bar şo taýdy. Ondan ol Göktepe galasynyň tragediýasy näme beýlekler. Ählisi durdy şo taýdy. Şonu yapdylar. Eýesini yapmadygyny men bilýän. Şey dip düşünýänler. Öýde yapan bolsa ogly bar dowam etmeli ya beýlek. Inni şol saýtyň eýesi kimdi? Men şolardan tanan adamym däl, gören adamym däl. Ine şol saýtdy ol maňa ýazdy, men ona jogap berdim, onsoň men goýdum şo taýdy. Ona häzir aýdyp berem. Şol ýigit kim? Ine men bilşim goýunça o bizde Kızlar Batda şo töwregiň tuwakkylyş aga diýip bir gadymdan gelýän ýaşuly bardy. Ol ýalňyşmasam 92-nji ýylda ýa 1993-nji ýylda ýurdun täzeledi. 93-94 ýaşam. Ol bir tanyman adam. Şol köýneki döwrüň adamsy, şeýle halal arasy şol emesini öz emesini din ykdykadyetiniň däp desturunyň türkmençiligim saklap gelen adam. Ine şolar ýal adam soň şol ýanky bolşewikler gelende bölünşip bolýar, soň bir enesi Irana geçýär. Bolşewikleriň zoruna çykan çyşlaman bilem, gumda galýada bir ýaşulym soň Xiwa tarap ýörüşedi. Ine şo ýaşulyň ýanky Irana geçen dogonyň ýa ogly ýa aktygy ine şo saýtyň eýesi mirasym saýtyň eýesi. Inni şol bir ýerde ýazypdy. O şu men goýýanmaly, şuny goýdurmajak bolýarlar, hakyň ýok, hukugyň ýok diýen ýaly. Beýleklere goýýa materiallar. Men goýsam bolanakdy. Sebäp ony ýekesire diýerler, men düşünen zat. Sebäp ol nämemiş? Iraly türkmenmiş ýa ilerki dogurlama. O haky ýokmuş. Ýani şondan soň bir kil dowam etdi, men gulagymda galan näde ýani bir ýerde şol ýazan zady bar. Ondan inni şunu yaptırıyor. Näme sebäpden yaptırıyor? Şu halkymy öz köýneki däp desturundan şu ýanky manyly aýdymlar bar, Mahtumul atamyzyň sözlerine düzülen ýa Göktepe galasy bardy, azy hakykat bar. Emma bu ýatyrda bu heýwan. Ha? Göktepe galasy bardy, niýatlama ýok. Sebäp orsun buluda. Şeňmi? İşte da etmeliler. O tayda olsa aydılıptı. Or saçan çözdü. Ne etti? Nireler yıktı? Nireler yok etti? Şey mi? Yapmalılar onu. Ondan benim şu yankı bir tokkılcağı diyenimiz ben size tanışaydım kimdir? Yaşal oğlanın tokkılcağı neymiş oluyor? Doğan oğlanın oğlu oluyor. Yok doğanın oğlunun oğlu olsa neymiş oluyor? Aktıklarının biri oluyordu. Şol tokkylış aga diýeni men size belli bolar ýalaydy. O aýdymsy bardyr, şuma Türkmenistan aýdym aýdyn. Selbi tokkylyjy bardy. Ine şonuň garry kakasy, ine şo tokkylış aga diýilýär. Hani. A tokkyljagan beýleki inesiniň hem ogly ýa-da oglunyň ogly aktygy ine şol saýty ýöreden, ýa-ni türkmen mirasy. Inni näme sebäpden ýapýarlar? Şu şuun kinesi ýasyldan önjekler şu zatlar görmesin bilmesin diýip kessiler, yapdylar, ýok etdiler. Men şonu üçin aýdyp otyryn şu saýta arka çykmak üçin, duýgu doşlugyny bildirmek üçin, araýdaşlygyny görkezmek üçin. Menim iýlenine bir adam bolup şu saýta baryp gulagym kamatyny posuna çýadym, halk aýdymlaryny dinläp, köýneki sözleri dinläp, şu Nurnazaryň aýdýan rowayatlaryny dinläp. Nurnazar diýen ol men den duşumdan menden bir 5-10 ýaş uly bolmagam mümkin mi? Ene şunu yapdylar. Ene menim oturup öz-özüme de emme diýen, käýýän ýa bir emme özüme müýnli duýan. Näme üçin? Sebäp şo saýtda mundan bir 11-12 ýyl ozal Cemal Saparowa şo men goşuýymy düzen aýdymy bardy. Şeňmi? Şol taýda duransam onum bilmedim men ýalňyşmasam 170 000 mi 270 000 adam görüp durdy. 11-12 ýyl elbetde görler. Şo taýda ýazylan sözler bar, ýazylan zatlar bar, adamlaryň bir göwnünden turany bar, turmadygy bar. Ol hiç ýöne şol taýda gürüm çykypdyr, bir ýazypdyr, şu goşuň ýa şu aýdymyň emesi, goşusynyň awtory Halmura Süýnüt.
Son şol ýigit diýen men bilemek näçe ýaşandygyny mı şu saýtyň eýesi. Maňa ýylan salamu aleykum halmurad şu saýtda ýüzlenmedi. Şu goşgyň awtor siz diýär dogrum diýdi. Hawa men diýdim ondan bolşýan aýdyp berdim. Şol nidi ýazaýsaňyz diýdi. Onu men ýazdym da şu saýtda goýdum şu Cemal Heparwan aýdymyň aşağı. Onunun märim 1 ýyl geçdim ýa geçen atňa ýyl ýarym biljekler. Men o zatlary ýerleýän adamymdan. Eni bularym hökümetten bu saýty ýaparsan men özüme münel duyan belki men şol goşgym üçin ýapypdyr bütün saýty. Şeňmi? Beýle bolsa men nüştaýdan ýüzlenmeýdi. Men goşgymy aýryň şotaýdan men ýazan zatlarym aýryň da saýty goýup halk görsün şonu. O halkynky. Şeňmi? Maňa beýle körabre gerekkel. Çykman geçdim, görülmän, dinlenmän geçdim men goşgymy aýdym. Ýöne halkyň sungaty bar asyrlar boýy şo taýda çykyp duran, ýa aýdylyp duran, ýa nesilden nesile geçirip duran. O näme üçin ýapýany? He? Binamslar. Ornuny nämen getirip goýýarlar diýin ýurtdaşlar. Ene bir topar ýemani TikToker çykarypdyrlar, propaganda onlar bilen. Ay ene däla günne toy diýilşi, o toydan bu toya barıp, ay ene plan ýyldızlaryň duşusygy, plan ýyldyzyň doglan güni, plan ýyldyzyň nämesi, plan ýyldız otak bardy, plan ýyldız butak geldi. Ay ho. Siz ýyldız diýäňiz özüňiz, siz ýyldız däl, siz ýylpyz. Bilýärmi ýylpyz nämedigini, ýa ýylpyz ýagyny. Ine siz haramdan emele gelen ýylpyz ýagy. Bilmeýän bolsaňyz hana bilýärlerden soraň aýdyp berler, men ekrany dilim pohlap durjak. Ine hökümetiň şo getirýän satyrdyzy inni. Ay ine günne şo her gün goýýarlar şo halkyň ýaşlyň ünsüni göreşden, ömeden hak hukukdan sowmak üçin. Gurbanlyk diýe heňili uçurýar, eýlek, beýlek, gurbanlyk bolsa bir aýda golar, töwür galdyrlar. Öten gitelleri bir degsin ediler. Bulan hemmesi ene bu haza giderlerim ol tribuna çykyş edip berilirim, aklisi bağışlan bol, buduna siyip berin haramzadalar. Ondan Allah'ın dergahinde bulan haysi duası yadili kabul bolacak. İki sözünün biri ekrana çıkıp Allah canına Hudaý can. Bu ne hilbeyle bolýar? Yurttaşlar siz aýdyň belki men ýalňyş ýandyrym. Bizim şu devlette doğup olan çağı ýöne beýdip o dinin pohlan millet şu döwür ýokdy. Dilin gömeýinden alýadylar ýaşullamy diýär öýdäkilimi. Indi hana eden etdilik bilýärler o iş tarapdan o gargalmajagyny Allah da buradan öz aljak gel. Bar bolsa da 50 bizar bular ýaly halkyny milletini ikili edip beren şeytanlardan. Men bir şol döwür aýtdym 90-njy ýylda. Niyaz şeme ýa-ni Peýgamber doğanyny birinen şeytandy. Alýan bolsa alar da men janym şonda. Şol ýolary şol sadaka dip doňuz öldürdim. Alýan bolsa alar da 31 ýyl geçdi. Diýmek şol hajyrlygy ýalan. Şeňmi? Musulmanlygy ýalan, dinarlygy ýalan. Şol siziň anany oturan hakyky dininizi ullan pohun çykaryp otylar. Ondan nerden biz adalet gözlemeli? Kanun ýok. Bir uýaýyn diýsen arasynda halal din ýok, onuň goýmadylar. Halkymyzyň däpdetdirin hemmesini ýok etdiler. Ene şol iki sany haramzadan öňünde iki bükülüp salam berip satanyň arasyny ılgap berip bir topar ýaranjyň ýalaky diýýuslar, ýaşagary hyzmat edip oturan eli pagolly. Başga işlat ýok ýurtdaşlar. Bağışlan, ben emosiya bilen aýdýandyr. Ýöne janym ýanyp aýdýan, bu nähil beýle bolýar. Bula ne derece ýetirdiler gülýal halkymy. Şu nesil siz bilendik mundan 50 ýyl ozal nähil nesilin ýaşan. Ýöne men şu 50 ýylyň gözüniň öňünde bolan çağda ýa 60 ýyl mundan ozal. Şeňmi? Men köňeki zamanyň ýaşullaryny gören adam. Ýaşular dinleyen adam, olaň eden gahrmançylygyny bilýän adam uruş ýyllaryny. Isle frontta bolsun, isle tilla bolsun. Ýöne bugun ne derece ýetiripdirler bizim gülýal halkymy. Bir akla aýlanmak, bir ýa-da zelelin ýarfyndan aýtmagyň bir peýdadyr diýe türkmeniň bir sözi bar. Belki wagt bolandyr ýurtdaşlar.
Başgaça men çıkalı göremem. Ya yetik gitmeli. Onu maydı otirer çıkışımda diyen ya. Ine şuurlukça size aitjağım şol bağışlan. Uzağırağım çekti. Yöne ne şular ýaly goşadyrmak üçin näki ussalym bolsa täzelikli. Bolýa ýurtdaşlar sağa oturuň hemmäňiziň